Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowy ýagdaýlaryňyza janyňyz sagmy. Bugun obzorda Toyota Highlander'a bizde iň populyar crossover'a dostойny konkurentlaryň biri Kia Sorento. Men özüm bugun birinji edek maşin türk görýän oglanlar. Edilsiz ýalak. Ýakyndan gördük maşinalarda ýadyňyza düşýärmi? Näme üçin Kia Sorento diýildi bu adyna? Italiýada bir şäheriň ady dakylan. Hyundai Santa Fe we Kia Sorento we şäher gatlar dakylýadara Kia Hyundai opşy bir bolanlar inni. Bilmeýänler üçin aýdyn. Birinji bilen maşin daşwydan başlaýlyň, daşwydan bakaberiň oglanlar şu wagt siz göränsiňiz. Göwnüňize ýarýarmy? Men özüme haladym bunu. Bu maşin 2002-nji ýylda çykarylyp gelýär. 4 san pakalenyasy bar. Bu maşin bilen 4-nji pakalenyasına degişli. Ýöne 4-nji pakaleniýasynyň restylingi ammadyr. 2024 modeller, 24-25 model şu ýerde suratyny goýaýyn. Bu maşinimiz biziň Dorestik diýendir. Şu suratda görýäniňiz uje restyling diýendir. 2-4-nji pakaleniýa. Öňü ütgeýärler bir açyk. Bu 4-nji pakaleniýamyz 2021-nji ýylda çykarylyp başlandy oglanlar. O edil şuňa gelip 2021-nji ýylda çykarylyp başlandy. Baha ýagdaýy 3-nji pakaleniýadan gat ulta paýda diýendir. Bazarda da görkezdim size ýadyňyza düşýärmi? 2018-19 model 3-nji pakaleniýasy $15.000, balary 21, 22, 23.000 dolardy. Ýadyňyza düşdüm, bazarda şuň ak renkini görüpdik. Bunun renki özüne çekýär şu wagt. Öňkü 3-nji pakaleniýadan has bir ütkeşikligi faralary serden oglanlar. Kabutta bir 2 tane aýry fara ýalyk. Ýöne şu bitew fara iberden plasmas diýär bolly. Bitew faradyr bu. Bu maşin men öz gatnaşany oglanam biriniňki renkini aşyk boldum oglanlar. Bakaberiň renkini ähili. Ha? Ütkeşik renk. Snezka diýendir bu da. Lexus'ta Avalon'da 3 göz fara diýip gowarýarsa biz berde 4 göz oglanlar. Düşünürün. Bu ikisi blижний, bu ikisi дальний. Düşündüňizmi? Ana bu da поворотник, bu da подфарник. Şu ýerde men size ýanşygyny am goýaýyn. Öňkü Abitsovka gara bolsa hafawadan olýar. Şu ýerde suratyny goýaýyn. Şuňaly zavodskoy 18lik diskde gelýär we zavodskoy podnoşka bardyr. Ýöne çykýançy däl. Durýar, Highlander'daky ýaly. Bu maşynyň şu wagt pryamoy konkurentlary bizde Highlander, RX, Hyundai. Hyundai konkurenti däl isem bolýar, sebäbi opşy bir kompaniýada Highlander'dan, RX'den çala kiçiräk bunu görürüm. Daşwydyna hiç pretenziýa ýok. Wineshnin gatowadan çykarypdyrlar. Salony görkezek. Salonyny maşynyň Highlander'dan hafawadan gördüm. RX'inki hafawadan bolýar. Ýöne RX'iň bahasam gymmatda. Häzirni biz Highlander bilen köp deňeşdirýäris bu maşyny. Kia, Hyundai, kaçysta, Pessiýalar, Hyundai'lan awapşy şu 2018-i Hyundai barda sanata ýadyňyza düşýär. Ýag içip iş berip polny Hyundai'ň awraýyny biziň ýurdumyza gaçyrdy. Edil başga ýurtlarda bilemok, biziň ýurdumyzda kan Hyundai'ň awra ýok şondan soň da. Ýöne soňky gelýän Hyundai sanatalar, Elantra'lar kan işledik biz aňardan kopartdan dakal edip. Hiç problem ýok. Satanma 2 ýyldan boldy da. Intäçeni hiç kim jal eden nokta ýag içär diýip. Egerde soňky Hyundai Kia'lardan kimin näme pretenziyasy bar bolsa hökmen kommentariýada belläň, belki biziň bilmeýänlerimiz bardyr. Highlander'ın muny deňeşdiremizde Platinum bilen deňeşdirme sebäbi serediňe görä oglanlar. Panoramadyr. Panoramalyk gatowadan elşäli siňeklerden ýadadym o. Şu ýerde durýarsa, kançaner işledýär, siňekler gün içine girýär. Funksiýonlaryndan oglanlar. Şu wagtky maşynna gelýän, bekdäden aýdyşýar, köp gürlenýän funksiýonlar hemmesi bar berdi. Podograf сиденья, avgon datçyk, palasa datçyk, onuň avtotarmajeniýa, oňa maşyn soklaýan ýagdaýynda sen tormoz basmasaň muňa saklýandyr. Biz avgon datçyk diýäs, datçyk slipy zon ýa-da orçy, slipy zona datçyk diýip. Elbetde klimat kontrol oglanlar. Komplektasiýasyna görä ütgeýändir o da. Serdiň bärde knopka däl, sensor. Ana şu. Men şu rучноя goýdum. Rulun dizaýny bir maşina ýatlatja oglanlar ýöne hiç alyp bilemok. Haýsy maşyn ruluna meňdiýär. Pribora serediň. Imna 21-de şuň ýalakdyr. Hyundai Sonata'ň 21-22-de şuň ýalak gören bolsaňyz.
Onam nesip bolsa abzor alarsyň. Bir minusu şoň rus dilisi ýok, inglişçesi we inglişçe öwrenmeli boldy goýjan. Navigator ba, bärler hem görýäňizmi? Sensordur şu. Polny sensor, hiç knopka ýok monitorda. Bu monitor hem Xitay maşyndan käletdirler, bir giden funksiýa goşupdyrlar. Häzir aýdym açyp bir zat goýýan çaňam, bir gün gerekdir o. Bärde açmaly. Ýöne aýdyşy mesele ýok, biläler ýollu açyk görürse ulanlar. Ana tapdyk ahyrsaň. Ay karoçy bir ýarym sagatdan wagt gerekdir, düşünýänçäň. Rejimlerden ulanlar seredin şu ýerde. 4 tane rejim var. Smart rejim diye, sport rejim bizim görýänmiz, eko rejim ve komfort rejim. Häzir barlak görür, 4'sünü de sürk görür. Şu eko rejim diýse, ekonom rejim hem diýle, ekologiýa rejim hem diýle. Haýsyn diýesiňizde diýberin, haýsy has dogry kim bilýär? Ýazyn kommentariýada. Bize ekonom rejim diýip berse, ýöne eko rejim. Hem ekonomiýa hem ekologiýany öwre. Ruçnoy knopka ulanlar. Bundan bilýäňiz, svetofor baryp durýaňyzda öz öçürýändir maşyn. Asly bu автостарт svetofor baryp duraňda 1 minut 2 minut durýan svetoforlar bolýar. Durýan şonda benzin ýakyp durmaly. Ýöne konditsioner işleýär-de haýalja üfleýändir. Ondan köpüsi şunu öçürýär, aýo, konditsionerim öçmesin, starteram daýlanmasyn diýip. Bilemok starter daýlanýam, daýlananokmy. Onu kommentariýada siz ýazan kim bilýän bolsa. Şunu автостартda svetofor baryp durýaňyz, ötçä ondan soň ýany mysal üçin svetofor akan şäherde durup öçüp ýakyp özi otlaýar-da. Şonda starter daýlanýarmy bilýäňiz bolsa ýazyn kommentariýada. Men liçni öz pikirim starter daýlanýan dälir. Sebäbi Palbomu kompaniýa şoňa görä niýetlendir. Tarpedan material 18 kg-lyk. Plasmasyň üstüni ýumşak edipdirler. Bärler mebel gidiýär gatowdan. Bär mebel Vanyan ýanyna barmak gerek gelýär bir şuň rulnyň şu ýerine mebel etanak. Onam isteseňiz şu renkde mebel etdirseňiz şu ýerjikler gatowdan olardy mukalyp pikir eden. Ýa-da şu ýerjiklerini. Onu ja barlak görmeli. Kojasynyň kaçysy edil haýlandyryn kälek oglanlar. Galanam uja wagt görkedir. Belli bir wagt sürelin göreli. Ýöne dizaýny haýlandyrdan hiç ýyza galanok. Häzir men şunu 20 haýlandyr bilenim, 19 haýlandyr bilenim arkaýyn deňeşdirip bilen. Salonyň dizaýny hiç ýyls haýlandyrdan ýyza galanok. Galanam uja na vkus и цвет товарища нет diýle, her kim öz vkusy bolýar. Köp adam haýlandyry şoň prosto haýlandyrlyk üçinem ýok bundan haýlandyr gowy diýip ýazjaklar bolar. Oňa men hiç ýyly dawam ýok. Käbir adam üçin kiýe gowy, käbir adam üçin haýlandyr gowy. Ýönedir edil bizim ýurdumyzda haýlandyryň populярny crossover. Şoň sowdasam has gowy, bundan elbetde olaň sowdasy gowy. Ýöne bu böyle amatly haýlandyrdan. Haýlandyrdan plusy monitor. Serdiň oglanlar şol zavodskoy gelen monitory. Soň goýdularmy? Soň goýmadylarmy? Ýa zakaznoy gelýärmi? Onu bilemok. Köp görün şuňalyk kiýalamda ýokdy monitor. Ýöne bärde zavodskoy monitor onu Hyundai Kia znaçok ýazylýar. Näme üçin Hyundai Kia znaçok ba? Hyundai'da goýulýandyr şu. Onuň köp zapçasy Hyundai bilen Kia'nky şol bir zatdyr. Dizayn hem gaty meňdeşdir. Ikisi bir kompaniýa bolýar. Maşyn 6 adamlyk diýseňiz hem bolýar, 7 adamlyk diýseňiz hem bolýar. Sebäbi ýygyna 3 adam sygsa sygaram. Ýani abyşyn 2 adam. Tapaw ýok. Isteseňiz 6 diň, isteseňiz 7 adamlyk diň. Atstakannik bar ekeni, normal, удобно oturmana şuňa çykyp uçkajak wa. Ýöne şu galýamy? Aýo, galýany. Haýlandyr ýalyk. Haýlandyr ýöne has giňirek mundan. Has giňirek görýän haýlandyr. Ýalňyş bilen oglanlar. Haýlandyr has giň mundan. Men gowdada ýdyna telefon zaryat goýarlar bar ekeni. Karoçy şu ýerde knopka we öňküsi denen göndüň goýar ýdyna. Ýöne şu monitory dege. Gördüňizmi? Eýle haýlandyrda, beýle uruşnoy da bärde odat ýok knopka. Öňdäki otyrka bassaňyz goýarar bu-ka. Oksijeniyada podograf ventilatsiýa da hiç sat ýok. Oksijeniyada oturmak udobny däl hiç ýyly. Bärde de şuňaly uruşnoy. Şuňaly knopka zat ýok. Edil haýlandyr ýaly. Belki komplektasiýasyna görä ütgän bolup biler oglanlar. Şu ýerde hemmäňde sorag.
Şun bagaj açan knopkası nerede? Şu yerde diyeceksiniz numarın üstünde. Abisine hemme maşinne şu tayda oluyor. Ya şeyden de aç ya. Berde bunga alama açanok. Yukarıda da açanok. Yani gözledi o yarım saat. Bilýäňiz nerede? O biljek bolup pauza basıp. Ana. Derdiň ona. Kimin kellesine geldi? Kiýada şunu şu yer koymana. Hemme maşinna şu yerde. Mercedes, BMW, Lexus, Toyota, tapaw ýok. Hemme süren maşinna budyň şu yerine. Imna Kiýada kösensini ip etdilermika. Ana. Şu yerde ağlamak olanlar serdiňler şu yerde. Näçe beýtdilerkä? Häzir aýtjaklary olar, yapanda şunu ýene basma. Mun basmak gerekkel, bärde knopka bara. Na gül ýalak. Näçe şu taýda goýupdyrlar bilem onu. Gatur üç köşklardan aşal. Bagajnik ilkisi jenler galranda olanlar ýene bar. El hayır diýler, el hayır üçin bagajnik edipdirler. Zapaskası aşağına. İlkisi ýani ýatyran ýagdaýynda ulrak bagajnik bolýar olanlar. İlk aynan süpürýän ýok eken munna diýip gatyrdım da olanlar serdim. Ýok göräňizmi? Ha, ana. Gizek goýupdyrlar onu. Her bir maşinna iň esasy atlaň biri motor olanlar. Motor hakda edip bereýin. Ana ulu minusy ruchnoy ladalardaky ýalak. Bu maşinimizde bizim 2 armlyk turbinli motor ötüyor. Bulan mundan başga 2 kilik dizelnesi ýagny salyarka dişleýän gelýär. 3 armlyk gelýär we 1 altlyk motorlar gelýändir. Bizim ýurdumyzda aslında şu 2 armlyk ýa-da 3 armlyk gelýär. Bu motorda 280 at güýji bar. Nolun ýüdeçeni 8 sekundda 11-de barlak görür. 100 kilometrede 7 litr ýakýar. Ona barlap bilemdik, onu eýsinden sonra aýar. Ýani eýsinden soradym bu maşin näkilik davolnym diýip. Davolnym diýdi, ýolla goýanak, hiç sil mesele tapanak. Opşem ählapdarlaryň davolny, komfortny ýumşak maşin ýa. Häzir sürüp göreli bizem şo göz ýetirelim. Komfort rejimde sürýär barynjy. Ýumşak ýörüýär. Komfort rejimde yumşak görýär olanlar. Şu sport rejime geçirdim. Gün gidip barýakan, geçirip bolýar. Şu an gidip barýakan sport rejime geçirdim. Maşyny gatap wadyp oňala da ýok. Barka doýmadym mena sportdan komfort rejimde. Hiç şeýle. Häzir şu ýerde nolun 60 üçin barlak görelýär. Kondisioneram öçürüp barlajak adamda. Kondisioneri işledip, soň kondisioneri öçürüp barlak görelýär. Şu wada olanlar kondisioneri öçürdüm. Imna barlak görmek üçin näkilik bolýar. Häzir aňyrdan bäri kondisioneri işlep barlajak. Anonna basyp görelýär. Näder smart rejime geçirip gördüm göreli. Oğlanlar edil sport rejimde yürüyüşü ervedem de la yönü bir bilemok. Has gowzada garaşdymlaýmyndan. Näleýän 3 army Highlander nälik bolsa şoň ýalýar ýa 19 Highlander bilen deňeşdirip bolýar arky. Yönü 20 Highlander has mundan gowy ýörýän ýalak. Bolmasa nolan ýüdeçen 8 sekundda. Bilmedim. Sport rejimde gowy ýörýär. Ýa smart rejime geçirdim, eýlek rejimlerde oňalak däl. Oşa basýar. Ýöne 2 arm turbinny dara. Gowry da ba. Gon gaty ýumşak maşin. Mesele ýok. Highlander'ın arka ýumşaklygyny deňeşdirip bilýär. Oda ýörüşi. Oňalakly adam däl. Ýöne aňar baş bir gowam diýip biljekkä. Normal ortalyk 10 ballan 8 bal bererdim.
şuma izolyatsiyasına göwnmetde olanlar. Mesele yok, şuma izolyatsiyasy gaty. Gaty plavny ýörýär, gaty ýumşak görýär. Näder biz şu ýerde test edýän ýerimiz bar. Şonam göreli. Ýa-ni içen suwumuz dur kırdan. Mesele yok, ýekece ses yok salonda. Hada oyda diýçil ses yok salonda da. Maşyn barda näme diýen olanlar. Has gowdada garaşdym bundan. Emine ýöreýüşini. Ana ýekece zadede zat şol. Galan zadyndan gatda bolan maşynyň hemme gatdarlar. Wineşmide taam ýoňam bilýärsiň. Wineşmide gowunmaýarady. Ýumşaklygy, şuma izolyatsiýasy primerna bilýärdim. Edil garaşmaýarly, garaşandan daşy gowuç bolup çykdy da. Şuma izolyatsiýasy. Hiç ses eşdilen ok salonyň içine. Hada gowy hiç ses ýok. Salonyň içinde de hiç ses ýok. Ana o zatlary 10 bal, mesele yok. Ýöne ýeke ýanky ýöreýüşi. Ya biz 3 çarmyk motory öwrenişdik, şol has bir gowy sürüp basyp bilen barajyk. Bilemok. Şondan ot biler. Opşon maşyndan da bolny. Elbetde. Highlander'a dastoyny konkurentmi? Awa. Highlander'a konkurent. Ýöne Lexus RX del. RX has komfortlyrak. Widinam özüňiz görüp otursaňyz ulanlar salonyň widini. Bu maşynam satlykdyr oglanlar. Kime gyzykly bolsa men şu ýerde win kody goýaýyn. Bakasam $22.000. Aşakda nomerlam, arkaň habarlaşaýyn. Indi bakasyny aýtdym. Highlander'a bilen dastoyny konkurentmi? Onam aýtdym. Ýöreýüşini hem özüňiz gördüňiz. Elbetde, opşa malaňda elbetde maşyn. Salony Hafodan Highlander'dan. Ýöreýüşi edil 22-23 Highlander'laryň deňeşdireňde ondan pesirek. Ýöne elbetde 2,5 turbirli motor da has ekonomi üçin. Kaçystywasyna ustalar siz ýazyň. Bize diňe wagt geçenden soň bilip biler. Indi seredin şu ýerde biz Toyota has gowunan ýatsa bilýän edil özde oňmyzdan anşmaz ýalak. Biz anam maşyna şondan bize ýazyr Lüboy maşyna deňse ay Toyota gow diýip ber. Käbir adam daja Lexus'dan Toyota gow diýär, düşünmän bolmasa iksam şol bir kompaniýa. Lexus Toyota kompaniýany ýöne prosta premium maşyn. Ondan başga maşynlara biz bir kele nito garaýatsa, ol etmeli. Ol pikir ponu kelleden aýyrmaly, bolmasa Toyota bakat uçaý ýokaryk. Düşündiňiz mi? Şu Toyota Camry aljak bolýar, onu ýaş günlerine oýnap ýör. Alylym zogo. Men 18 Camry'mi 10 ýaşmyňa satdym. Şu wagt özüme 13.000 oturdup bilemok Camry. Aýryback çykmadyk, renk öwürmedik Camry. Snäşka ýa ak aňardan 20-22-23 tapagy ýok. Aýryback çykmadyk, renk öwürmek. 13.000 çenli aljak bolýan oturdup bilemok. Gymmat düşä sebäp diňe Toyota diýip berýärler. Men özüm şu maşyny alardymmy? Men kän özüm crossover halamok bilýän. Edil şu crossover aljak diýip ýörmä, men sedan gowarýan. Ýöne egerde Viper bolan ýagdaýynda hawa alardım. Alanyňa dege. Zapças ýagdaýyna ähli. Zapçaslar Toyota'dan gymmatmy? Ýok, Toyota'dan gymmat däl. Zapçaslary barmy? Bar. Marin angarlaryny Kia, Hyundai, Ford'un hemme zapçaslar bar. Kia, Hyundai, Ford alsaňyz zapçaslaryndan ýaýdan oturmaň zapçaslar indi bardyr bizde. Arkadan şeýle kän gelýär bu maşyn. Bu Sarentan mundan köne modellerini şu model sürüp beren oglanlar bardyr öňden bäri. Sizem kommentariyada belläň nähilek maşynyň da bolnymy, kapriznymy, döwülýärmi, döwülenokmy, şo hakda da ýazaýyn kommentariyada. Ba bolsa araňyzda köneler näsürýän oglanlar bolmaly, men tanışlam olardan men sorak görýän, ondan soň inniki videolarda aýdyp geçer. Ana şuňa alap zor oglanlar. Maşyn göwnüňize ýaradymy? Belläň video göwnüňize ýaran bolsa da like goýun, kommentariýa ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň, opşam ýaýradyň da videony köpräk prosmotr alsa, näçe köp prosmotr alsa, şonça köp video çeker. Inniki abzorlary haýsy maşynlar alalyň, onam ýazyň. Kim nähil maşyn alsa help berýär, şuňa açyk. İzlänje kiýemy? Her biriniňe öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galynat bolar, dawaýça.